Bismillahirrahmanirrahim. Musulman doğullar, Allah tebarek ve Teala hemmemizin etýän ibadetlerimizi we dergahyna kabul etsin. Bilşiňiz ýaly Kadr Gece öwümizde Hudaý tebarek we Teala Kadr Gece artykmaçlyk fazilatlyk beripdir. Hatta Kur'an-ı Mecitde aýtýar: "Leyletul Kadri hayrun min alfi şehr." Yani Kadr Gece özünde kadr bolmadyk, 1000 aýdan afzaldyr diýär, faziletkendir diýär. Tefsir Vesitde Ata rahmetullahi aleyh İbn Abbas radıyallahu anhumadan rivayet edipdir. Peygamber Aleyhissalatu vesselama Beni İsrailli bir adam Huda ýoluna 1000 aýlap jihad etdi diýip habar berilende Peygamber Aleyhissalam geň gali we arzu etdi kaşkem şu ýyl adam meniň ummatymda bolsamış diýdi. Hudaý tebarek we Teala munajat etdi we ýalvardy, bar Hudaýa diýdi, sen meniň ummatymyň ömürlerini inki ummatlaryň içinde gysga ömür berdiň. We amal ýüzünden näni meniň ummatymyň amalyny iň az amally ummat aýlandyrdyň diýdi. Şonda Hudaý tebarek we Teala Peygamber Aleyhissalatu vesselama hediýe sowgat etip beren zady Kadr Gece boldy. Öz habibi dostunyň kalbini taqwiyet berip aýtdy: "Ey Muhammed" diýdi, "Men sana we seniň ummatyňa bir gijeyi ata etdim, bir gijeyi berdim" diýdi. Beni İsrail'den 1000 aýlap Hudaý ýoluna jihad etmeden näni faziletken bolan gije diýdi. Musulman dowullar, 1000 aý hesap etseň 83 ýyl 4 aý bolýar. Hudaý tebarek we Teala'nın fazl-ı kereminden şu ummaty Muhammediye beren bagşyşy şu ki bir jegijede ibadet edipdäni 83 ýyl 4 aýyň sogabyny biz hasyl etjäs. Şu gijelerin gadryny bileýin. Şu gijelerde Kadr Gecesinde ýöne bihuda oturuşup, gülüşüp geçirmeliler. Şu gijeni ibadet bilen geçirmeli, taat we gulluk bilen geçirmeli. Hudaý tebarek we Teala hemmemize tawfik bersin. Şol gijede ibadet edipdäni te daňatýança Hudaý Teala'nın taatyna, gullugyna bolup geçirmekligi muýassar we muwaffak eylesin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.